Hemmäňize salam. Şuň bizde mihmançylykda Technohouse atly belli bolan UI UX designer we blogger Emir. İlkilene çağıran üçin sağ olun minnettar. Näme soraglaryňyz bar bolsa arkaýyn beriň, menem hökman başardygymdan olar jogaplaşak bolarym. O soraglara geldi. Ören gyzykly soraglar. 8 sanjak sorag. Ýöne başlamaka ilkilen özüm bilen özüm barda aýdyp bersen. Gysgaça özüm barada aýdyp bersem, men adym Emir, men 26 ýaşymda özüm bilipdirin UI UX dizayn bilen meşgullanýan, azajyk wagt grafik dizayn bilen meşgullandym. Ýöne käbir ýagdaýlar sebäpli grafik dizayndan UX UI'ya geçmeli boldum we bul alan kararyma hiç ile ökünemok. UI UX dizaynny men grafik dizayndan hem has gowy gördüm we lezzet alyp işleýän. On gapdalyň Technohouse, TikTok kanalymyz we Instagram sahypamyz we YouTube'da da sahypamyz we taýgam arasynda bir zatlar ýüklenýär. Umuman Technoblogam ýöretýän. Abzorlar datlara bolýar. Abzorlar datlarym bolýar. Gyzykylja tehnika, abzorlar çykýanlar kanalda. Täze tehnologiýalar barda giňişleýin biljek bolsaň, nähili işleýär, nädip näme üçin gerekdigini ýa-da Technohouse kanalyna girip bilip bilersiňiz. Indi bolsa Emir bir soraglara teredeli, kakras sizin diýişiň ýalyk UI UX dizaýny degişli soraglar. Birinji sorag, UI UX dizayn ýoluny nädip başladyň we bu rolla iň gowy görýän zadyň näme? Tak, nädip başladym men? Yaňam bellek geçdim. Başta men umuman grafik dizayn bilen meşgullanýardym. Diňe başga zat edemokdym. Photoshop, Illustrator, CorelDRAW bolly. Ondan 2019-njy ýylda iş ýerimi ýetmeli boldum. Käbir sebäpler boldy danym, iş ýerimi ýetmeli boldum. Bardym, interwiewda berilen sorag we saytlaň maketini çizip bilýärmi diýdiler. Näme zatdygyny bilmänem, howa diýdim. Pikirlenmän. Gonu howa diýdim. Olaram bolýan ony birinji günden probny işe çykyp bilýän diýdi. 5-nji gün şogun, 5-nji gün birinji güne çelin. Şol 3 gün aralykda primerni näme diýene ýöne ýüzlöý şeýle baza käbir tezisler öwrenimden işe çykdym we şol işde işläp başlap şol UI UX dizaynda konkretne girip gitdim. Go primer berýän kene bolýar. Indi Figma diýdim. Figma platformasy näme üçin saýladyň we onuň haýsy aýratynlyklary işlemek üçin oňaýly? Figmaň ýeke aýratynlygy bar. Ýok, beýdimeli. Figmaň iki tane ullukan aýratynlygy bar. Birinji ýöneköý interface. To ist Photoshop, CorelDRAW, Adobe Illustrator bilen deňeşdirseň, Figma'da bar ýok, 5 sanjak instrument bar. Birinji esasy aýratynlygy Figmaň şol. İkinci esas aýratynlygy komanda bolup işläp bolmak, işläp bilmek. Şo barda kısaça soragam bar? Aha, dawajy gönçe sorag. Figma programmasyny topar bolup näde işleýän we şol bir faýlda birlikde işlemek üçin we hemde Figma ýa-da saýt etýän diýdim, programmistler bilen ýa-da ara gatnaşyk saklamak, düşünmek üçin nämeler bar we näme zat maslahat berip bilýän? Seredin. Umman berip biljek maslahatym, üçüp bir Figma faýla gireňizde tertip düzgün saklaň. Şol yaman wajyp programmistlere de değişli, beýleki dizaynerlere de değişli. Dogry maýdaýyn her bir layer mi adyny üýtgödüp akuratynça işleýän dizaynerlerden dälmen. Dogry maýdaýyn oňa wagtym ýitirenimden men azajyk udobstan usulda pikirlenermi gowy ýöne şonu da dizaýny maksimal düşünükletjek bolýan. Başga dizaynerler düşünür ýalyk after layout ulanýan. After layout ulanmasan köp dizaynerler girende düşünenok plus programmistlere da azajyk ýeňelirek bolýar after layoutda bolsa olar element üýtgänne özü näil alyp barmalygyny gowy düşünýärler. Programmistlerden etjek haýyşym bar, köplenjine çağırýan Figma faýlyna girýärler, men edit etmäne ruhsat beremok. Diňe view berýän, diňe görüp bilýärler. Indi girýärlerden gaýrat etmede de edit etmäne mümkinçilik bar aýda diýýärler. Bolýar. Yakyan olin, 2 günden faýlyň atýan olin diskoteka. Bolny näme nirede ol görür ýalyk däl. Indi dizaynerlara kiçijik lifehack. Figma'da page'lar bar. Oňorduňyzdan 2 page'da işlejek bolan birine referenslaňyz saklaň, ikincide de raboç faýllaňyz bolsun. Indi dizaynerlar däläni programmistlere edit etmene dostluk berýär. Şonu dizaýnyny kopýalap 3-nji page'a goýýaňyz. Programmistlere de diňe 2-nji page'da işle näme sen etdiňmeli. Ana şol iň dogrusy. Şondan başga etseňiz kelle geýilýär maket. Edit access diňe dörtüň. Ruhsat ýok. Komment goýamasan? Gowy. Sağ ol. Indi sorag. Tak, indi dizayn öwrenmegi täzeden başlan bolsaň.
nähil usul bilen başlardyň? Design täze öwrenmeli bolsam, UI UX dizaynın gurrunny etýärmi, umuman dizayn diýen düşünjäň gurrunny etýärmi? Sen imin UI UX-ňy değişli. Umuman UI UX-e değişli bolar bolsa, esasy işim bolup durdy. Okey bolýa. UI UX-e değişli bolsa, men öwrenip başlamda yaman gerekmejek artykmaç materiallar okapdyrym. Inni şu wagtlar bilip täze öwrenmeli bolsam, şol artykmaç materiallary okuman göni gerek bolan zatlary öwrenerdim. Ondan soň meselem öwrenýän soň üstün dol bermeli. Baştan kıyın zatlardan öwrenip başladım men. Şonu yeňil zatlardan öwrenip başlardım dizaýny. Nik sorawam şoňa değişli bolupdyr, kakras dowamly bolýa. Haýsy çeşmeler, web sahypa, kitap diýen, kurs diýen maslahat berip bilýärmi? Men özüm dogry maýdaýyn orslara köp seretýän. Sebäbi UI UX tarapdan edil häzirki wagtda orslar gaty ösen. Edil inglizler bilen deňeşdirende de orslar kän öňde. Imini UX UI'da. Şoň üçin Aprok diýip bir şkola bar, şkola dizaýny Aprok. Jenja Ninja diýerler ona, bir gözi ýok, pirat. Şol oglan şeýle bir gowy düşünürýär, şeýle bir gowy öwretýär we şoň fukusy bar. Şonu izarlap, şoň berýän diňe mugut sapaklaryny dinleseňiz, oň tölegli kurslarymma alyp bolsa şonu amalýaňyz. Ýöne bolmaýan ýagdaýynda mugut sapaklary bar. Dinläp, şoň işlerini seredip, şondan ilhamlanyp işleseňiz hiç açanam ýalňyşmaýaňyz. Täze öwrenýänler, ýa-da başlaýanlar üçin näme trendler bilmeli? Nähili aýratynlyklar bardy bilmeli. Näme zat bardy habar bolmaly umuman UI UX değişli. Säredin oglanlar wagyzlar. Siz şol iş bilen meşgulanyp başlajak bolsaňyz, trend diýilýän zady ýatdan çykarmaly. Ana men jogam joňalyk. Trend diýilýän zat ýaman çalt könülýän zat. Ende men sana düşündirjek bolaýyn. Okey, bolýa. Men bir trend ol nädip döreýär, nädip ýitip gitýär, onu hiç kim bilen ok. Bir zat birden trend bolýar, şoňa çaltam ýitip gitýär. Dogry-dämi? Ende seret bir trend çykdy, meselem 2016-njy 17-nji ýylda gradientler trenddi. Prям такой жёсткий gradientler. Soň 19-njy ýyly glassmorfizm çykdy. Glassmorfizm çykdy. Endi näme? Ay bu wagtdan badyr men trendleri dogry maýdan ken izarlamak we öz dizaynlamda wapşe ulanamak. Endi seret 16-njy ýylda eden dizaynlama şu wagt şolar ýaman köne görünýär. Sebäbi şo döwrüň trendler boýunça dilen. Endi şol maňa iş beren adamlar entägen şo öz proýektlerini redesign etmeýärler. Adiýel men azjyk tejribe çöpläm. Soň eden işlenme 20-nji ýyl, 21-nji ýyla garantiya geçip bolýar da şolar şo wagtdan aktualny, şu wagtdan aktualny sebäbi otada trend ýok. Trendleri izarlasaňyz ýalňyşarsyňyz. Dizaýnyňyz ýaman çalt könülýär. Ona nähili dizayn ýasamaly? Düşnükli, prostoy dizayn ýasamaly. Prostoy diýip näme zat mysal görüp bilýär? Prostoy diýipmi? Awa. Näçe renk az bolsa, Okey. näçe şrift az bolsa, näçe de prostoy elementler ulanylsa, esasy adam tipografika bilen işlemeni öwrenmeli. O diými? Şriftler bilen işlemeni öwrenmeli, her şriftiň berýän nastroýenýagy bar, şonu öwrenmeli, şriftleri kombinir etmeni öwrenmeli. Ýöne ýene de menden maslahat, başta bir proýektde ýekece şrift ulanyň, her türlü načertaniýada. Regular bold iki načertaniýada bir şrift ulanýaňyz, ýetik Google fontda ikonlar bar. Girýäňiz, hemme zadyň içinde nastroyka edip bolýar, SVG'de sketch edip arkaýyn ulanýaňyz. Şuda ýene bir goşjak bir zadym bar. Umuman UI UX diýilýän zady öwrenip başlamazdan öň azajyk dizayn sözüň manysyny düşünüp, dizaýnyň näme zatdygyny öwrenmeli ýaşlar. Köp kişi näil pikir etýär? Men Figma'ny öwrendim, men UX UI dizaýner. Men Photoshop öwrendim, men grafik dizaýner. Men Illustrator öwrendim, men grafik dizaýner. Ýok. Siz prosta instrument. Sen Figma'ny bilýän bolsaň, sen instrument, sen dizaýner däl. Dizayn diýilýän sözüň aňarsynda gaty uly çuňurmany ýatyr. Ol kyn onu adamlar ömrüni berip ulanýar, öwrenýär. Tutuş ömrüniň dowamyny öwrenip gelýärler. Onam alyp biz barja Figma, bäşdanjak instrumentli Figma'nyň içinde dizayn diýip bilen dogama. Toýst renkler nähile işleýär, tipografika nähile işleýär, suratlar nähile işleýär, ikonkalar nähile işleýär, nädip olar saçlar etmeli. Her renkiň özüniň karakteristikasy, her renkiň berýän atmosferasy, duýgusy, umuman zatlar nastolka ken, nüanslar nastolka ken, što ingowsy ilke bilen dizaýnyň nämedigini öwrenmeli. We şondan soň eýen sen UX UI dizaýner boljakmy, grafik dizaýner boljakmy, ýa motion dizaýner boljakmy, şonu saýlap, soň öz ugruny dowam etdirip gitmeli.
Indi sen diýdiň ha, ýankyýarlyk başda öwren diýen sen tak taýinler UI UX taýinler. Figma'ny öwrendiň, UI UX dizayn öwrendiň. Sen şu iş almaga, bazada bir iş almaga, işe başlamaga taýinňy nädip bilmeli? Ol kıyın. Onu bilip bolyan, gorkozyan metrika yok. Şunyanmy? Onu sen näme etmeli? Wapçayna ýene bir gowmazsa hatta başlaýaňyz mı? Guni freelance'a gitmeliler. Guni freelance'a gitmeklik yaman ullokan ýalňyş. Sebäbi freelance'da eýem näçe ýyl iş ýapýan möjekler var. Olar size hiç stat bermeýär. Biziň bazarymyzam gaty uly däl. Kimmek bir-birini tanıya, bir-birini işleşýär. Täze oýunçy bolup freelance'a girmek bileme o gaty fenomenal bir zat bolmasaňyz näme däl ýöne indi nädip ýol almaly, nädip iş almaly we nädip öz taýinlaryny bilmeli. Studiýalara gitmeli, stajirovka gitmeli. Barýan studiýa meni stajirovka alaýynda. Stajirovka aýlyk amalan okýsa demeden ok sen prosto öwrenýän. Bir ay, 2 ay öwrendiň. Ondan soň uje sen jun hökmünde işe durýan. Ýanynda adamlar baka sen öz leýwelyňy bilip başla. Ýanynda sen ýalyk dizaýner ýok bolsa ýa-da senin güýçlü dizaýner ýok bolsa sen öz leýwelyňy bilmeýän. Bu zat ahly urada değişli. Tapawut ýok. IT sferada işlejek bolsaň öz leýwelyňy bilmek üçin sen özüňden ýokarda birini işe görmeli hukman. Doğru. Ato her kimen başlanna men daş etýän Lüboy proýekti çözýän niýe üstüne gelýärem bolyn bulaşyp durýar. Şoň üçin studiýa baryň, stajirovka, soň jun hökmünde işe galýaňyz mid derejä ýetersiz, middle derejä ýetýäňiz. Özüňize oşa konkretne gowunyňyz ýetýär, azajyk klientlaryňyz bolýar, siz bilen pastiýan işleşen adamlar bolýar. Şondan soň freelance'a gidip bolýar. Eňde de bir gorkozat bolmaly. Portfolioňa bolmaly. Proýekt. Конечно. Studiýa size mümkinçilik berýär, size studiýa pul töleýär, size öwretýär, plus portfolioňyza projekt berýär. Super. Indi допустим UI UX designer hökmünde iş interview edýän, iş gurulmaşdyry edýän. Şoňa nähili taýýarlyk görmeli. Hemde şu söhbetdeşliklerde näme soralar berip bilýär UI UX designerler. Erdin ilki bilene berjek maslahatym men öz eden zadyma ken gawat giren ok men ahalladym dogry. Maýdan birinji interviewda ýaňam aýtdym. Bana oňorýanmy diýdiler, näme diýdiňem bilmän howa diýdim. Inni ol men nämämde işledi. Men situasiýamda işledi. Ýöne başgalarynda işlemäni biler. Şoň üçin birinji berjek maslahatyma ahallamam. Meselem siz UX UI designer hökmünde barýan bolsaňyz sizden sorap bererler, projeler edip gördüňizmi? Sebäbi ýöne köýje owdunja landing page'ler çekmek bir zat, kıyın ullokan strukturny projeler düzmek wapçe başga zat. Şoň üçin şo zat sorulýar. Figma'ny biljilik derejelerini sorulýar, komponentlary ulanýaňyzmy, stilleri ulanýaňyzmy, after layout ulanýaňyzmy? Oluje hard skill'lar. Kaýardy waproslara gelýändir. Sen bilýäniň, bilmeýäniň anyklap. Ona bolýar. Şoň üçin bir zat bilmeseňiz, güni bilemok diýmeli. Ýöne ona nädip diýmeli? Ay bilemok diýip oturmalylar. Bilemok ýöne gerek bolsa öwrenip bilýän. Çalçak öwrenýän. Şey diýip özüňizi alyp çykmalylar her türlü zatlardan. Ýöne esasat allama bolly. Dogry maýdaýyn kän adamy özümizem interview edip gördük. İşe de alyp gördük. İşe şu adam interview etken işe alyan, allayan bolsa uşa şonu alasyn ýa-ni güýçli professional bolsa da. Atak ýok men bilemok ýöne öwrenä ýerin diýenler alyp soň şolardan bir spesialist ýasap bolýar. Ana men görüşüm şonu ýalyk şu meselede. Ne zaključenýeda bir öz aýdylan moddan ýa-da bir näme diýer? Ruhlanýan sözden barmy? Başlamana hiç kaçan giýişdäl. 15 ýaşyňda bolsaň, 25, 35, 45, 55 ýaşyňda bolsaňam, höwesiň ba bolsa, başlamana giýişdäl. Ana şol. Eger emire başga soralaryňyz bar bolsa, arkaň tesbirde belläp geçin. Owa arkaňja belleýäňiz kommentariýada şu soraw gyzyklandyrýar ýa-da şu zady nädip etmeli ýa-ki bir problemalar ýüze çykyp bilýändir. Men okan, hökman, görünlümi ýetişdigimden jogap bererin. Ýende sorawlaryň sanam has köp üýçdi. Alo gelip gitdiýsen, ýende şunu ýaljak üýçip, ýene bir gyzykly sorawlar bolsa, gelip ýende olaram jogaplap bolýar. Çağıraňyzy da sag bolun, minnetdar, köp. Täzelikleri ýazarlan we dostlaryňyzdan paýlaşyň. Hoş sag ol.